Salam watandaşlar. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Bir işe gitmezden öň bir wideo rolik düşüreýin diýdim. Meniň bu wideom ýakyndaky goýan obýawleniýam bilen baglanyşykly däl. Nesip edenden ýakynda men şu obýawleniýany goýjak. Hemmäňizler geliňler, görüňler, podpisasiýa ediňler. Men şu wideoda size häzirki wagt ýurduň içinde ýören MHM işgärlerini işleýän raýatlaryň käbirleri barada aýdyp berjek, olaryň görkezip biljek ýerlerim-de bar, meselem, ýüzlerini açyp görkezip biljek. Nädip olaryň nädip olar tutulýar, nädip olar ýaňky nähili hyzmatdaşlyk etýär MHM bilen. Garaz, köp däl, ýöne bilýän informasiýalarym bar, şu informasiýalarym bilen size paýlaşyp berjek. Adamlar geliňler, görüňler. Ýöne bu günki wideoroligimde men ýakyn.